Aşgabadyň polisiýasy elitnyý ýaşaýyş jaýlarynyň görküne zyýan ýetirýändigini aýdyp, zir-zibil çeleklerini dörýän adamlary wagtlaýyn tussag etdi, soňra-da goýberdi. Bu ýagdaýlaryň jikme-jikleri barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy paýtagtyndan habar berýär. 16 sentýabrda Köpetdağ etrawynyň polisiýasy ilat arasynda elitni diýilip atlandyrylýan jaýlaryň ýerleşýän sebitine reýt geçirip, zibil dörýänleri tussag etdi. Olaryň käbiri gaçmagy başardy. Tussag edilenler Yunus Emre köçesiniň uğrunda ýerleşýän polisiýa müdürligine eltildi diýip, ýagdaýdan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde 18 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä bu reýtler Nur Muhammed Andalip 10 ýyl awadançylyk ýubileynaýa köçeleriniň we Arçavil şaýolunyň aralygynda ýerleşýän ýaşaýyş jaýlarynyň töweregindäki zibil çelekleriniň giňişliginde geçirildi. Aglaba ýurdun Nebitgaz Pudowynyň işgärleriniň ýaşaýan bu sebitinde her bir zada mätäç adamlar, işsizler we pensionerler zibil dörüp, iýmek üçin azyk we satmak üçin baklaşka çüýşe gözleýärler. Polisiýa işgärleri zibil dörýänleriň gülläp ösýän elitni etrapçasynyň görküni ýaýlaýandyklaryny aýtdylar. Şeýlede olar zibil dörýän adamlaryň öýsiz itleri we pişikleri naharlaýandyklaryny belläp, munyň jenaýetdigini hem aýtdylar. Ýöne bu baradaky kanunçylygy görkezmediler diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä polisiýa müdürligine eltilen adamlaryň tas ählisi aradan gysga wagt geçenden soň ýygyna goýberildi. Muazzibil çeleklerini dörýän adamlaryň aglabasynyň ýaşama üçin Aşgabatda ýazgyda durandygy sebäp boldy. Eger ýurtda karantin çäklendirmeleri bolmasa, tussag edilenleriň aglabasy daşygy, alkogolizmden saplanmak üçin bejergi almagy iýberlerdi. Sebäbi bu ýere pandemiýadan odol spirtli içkilere garaşly bolmadyk adamlar hem iýberilýärdi diýip, ýagdaýdan habarly Aşgabatly çeşmämiz habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. 5 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän ykdysady krizisiň we koronavirus pandemiýasynyň arasynda Türkmenistanda ilatyň ýaşaýyş derejesi habarçylarymyzyň maglumatyna görä düýp götör peseldi. Dilekçilik edýän ýa-da zir-zibil çeleklerini dörýän adamlar şolsanda garrylar, maýyplar we ýaş çagaly gelinler köpeldi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady krizisi, ilatyň çekýän kynçylyklaryny açaçan tasdiklamaýarlar, ara alyp maslahatlaşmaýarlar we garyplygyň bardygyny ikrar etmeýärler. Muňa derek türkmen resmileri ýurduň dürli sebitlerinde zibil dörýän adamlara garşy wagtal göreş ulan edýärler. Şeýlede ýurt resmileri zibil dörýän adamlary jemaat gullugynyň formasyny giýmäge we dilekçileri satyjy ýaly bolmagy mejbur etmek arkaly olaryň bardygyny ýaşyrmagy synanşýarlar.